Han Media kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Dünya Edebiyatı. Edebiyat ne Edeviyat, bolup geçen vakanı, pikirini, duyguyunu ve hiyallarını dil ya da kalam vasbetmenin bir görünüşüdür. Edebiyatın Hint, Avrupa dil maşqalasında qarşılığı literaturadır. Manisi hem qağız we el Bugünkü videomuzda size dünya edebiyatından tanıyma alıstatların kəyvirsin tanıtmaqcı. Hanon Hanonda başlayalim. Bəsinci, William Shakespeare, İngiliz şahiri və dramaturgi William Shakespeare 1564 jilda doğulyar. Shakespeare'n 1590 jildan 1594 jilda chenni irki xronkalar dip atlandarlayan Richard III. Genrich 4 Tits Andronik tragediasyny, Kesire tawin etme, Yalın izlın atlı tarihi piyasalarını dörü der. Onun Venera ve Adonis, Lucrecia, Karol John, 2 Veronis ve şunga menzeş bir nece tarihi at kazanan eserler var. Shakespeare 52 yaşında 1616 yılın 23. aprelinde aradan çıkgar. Iwesetnama laiqlygty oning jesi di Stratfordda Butanada ol oynda jaýlanýar. 4-nji Maodun. Maodun laqamly hakykaty Shenyang bin Xitaiň Jizyan welaýatynyň Shinshen diýen ýerinde 1896-njy ýylyň iýul aýynda dogylar. Personajlaryň öwrünilşi. Xitaiň kıssany öwrenişe giriş ýaly kitaplaryny ýazýar. Ilkinji çeperetleri bolsa, tutulma, lap keşlik, ikirjinlenme atly poweslerdir. Onuň başga da it burun, öňki ýyllyk, ot, älem goşur, owa triologiýasy ýaly birnäçe eserleri bar. Ma odun 85 ýaşynda 1881 ýylyň 27-nji martynda Hatayň Pekin şäherinde aradan çykýar. Paolo Coelho. Paolo Coelho 1947-nji ýylyň 24-nji awgustynda Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde dünýäni ýer. Ilkinji seslendirme döreden Ziyarat atly eseri 1987-nji ýylda çap edilýär. 1988-nji ýylda neşir edilen Alhimik eserinden soň tanymalyk gazanan Paolo'nyň başga da Brida, Valkyria, Piedra deryasının kenarında oturdum, ağladım. 5-nji dağ ýaly bir näçe eserlerini ýazýar. 71 ýaşyndaky Paolo häzirki wagtda aýaly Kristina bilen Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde ýaşaýar. Ýazaryň alhimik kitaby türkmen dilinde hem iki ýerde terjime edilýär. 2-nji Aleksandr Aleksandr 1799-njy ýylyň 6-njy iýunynda Moskwa şäherinde eneden dogulýar. 1820-nji ýylda Ruslan we Ludmila poemasyny ýazar. Şondan soň tanimyan şahyr hökmünde tanalyp başlanýar. Onuň başga da Yevgeni Onegin, Kafka yesiri, Bagça saray, Peygamber we Boris Godunow atly we şondan bäri ýüzlerçe eserleri bar. Aleksandr Sergejewiç Pushkin 1837-nji ýylyň fevral aýynyň 10-nda Duwelladan garnyndan atylyp öldürilýär. Şo wakadan öň öljeginden bihabar öýkeli şahir Duella, ýaraq alyp bilmek üçin elindäki bar kümüşlerini satýar. 1 Giotta, Giotto Wolfgang Nemes şahir Giotta, 1749 ýylyň 28-nji aprelinde Germaniýanyň Main boýundaky Frankfurt şäherinde dogulýar. Ol ilki maşgalada bilim terbiýe alyp, soňra Lübskde we Strasburgda okap, hukuk ilimleri we başga ilimler boýunça leksiýalar dinleýär. Giotte, Faust, poeziýa we hukuk atly eserler bilen başlap, Klavigo, Stella Egmont, Torquato Tasso ýaly bir eserler yazyar. Giotta gündogor poeziýasy bilen hem gyzyklanýar. Onuň Gündogor gün we tar diwany kitabyndaky goşgular şeklinde Züleyhanyň keşbir bilen Gündogor Gündogoryň ajaýyp tebigatyny hem wasp edýär. Giotto 80 ýaşynda 1832-nji ýylyň 22-nji martynda Wiemann, Germaniýada aradan video gönüňizden turan bolsa we şeýle videolaryň dowamyny isleýän bolsaňyz, kanalyma aza bolup, goldaw üçin hem like goýmagy, pikiriňizi tesbire ýazmagy unutmaň. Siz like goýmak bilen eden YouTube arkaly pul gazanmagyma zähmetimiň hem boş bolmazlygyna kömek edersiňiz. Hoş galyň, biz bilen galyň. Xanoğlu Media. Sağ bolun.